56. Lete ders Fıkh Müyesser'den nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Dersimizde biraz fasıla düştü. Tatilatı ahir san boluluk derekli. Indi anırtıda kolay. Aradayda kilasları edame vermek, taravih bilen, dat bilen, giyeceğin gıytkalın olmakla bilen bir mudar qıyrak bolar yerinde inşallah görürsün nezre bolýar. Dersimiz barlygy mekruhat namaza. Namazda näme zatlar mekruh. O zatlar ki namazı kemaldan çıkarýar. Kamil sogapdan çıkarýar. Haýsy bir adam öz namazyndan mekruh tehrimiye mubtala bolsa, onun namazı evla wagtmak gerek bolýar. Ama ba'dak mekruh tenzihi zatlar bolsa, onna ol namazın sogabından kemeljek. Evlap okumalyan gurun yok. Bitip tada fuqahalarymyz mutlak suratynda şartları mekruh diýip ketipdirler. Haýsy tehrimi däli bu tada hemmeti belli däl. O men hemmetinden çok huzur zihinde yok. O şataýdan gerekli kişi haýsy bir zady ki mekruh diýilipdir namazda, şondan göwren çekmek gerek ki namazymy nämetsin? Surete kamil bolsun. Bu geceletemde 4. celete mekruhat namazın hakkında. Namazda näme zatlar mekruh? Dersimiz baragly 17. morada. Derhem şikastan ve beseda awadan da engoştan. Yani namaz okuyup dursun şöyle birden barmağını şurq qetnemetiye elini şarkıldatmaklığı. Şun kerahiyeti var. Şunu hiç suratından aslen etmek doğru değil. 18'den sinämet derhem dahil nemudun engoştan. Barmakdan birbirini şeylerliğini tanımaklı. Kamanı şeylediği namazda elin kavuşurup da oradan şeydaya arasında. Yahmanı şeydip de oradan arasında elin şeydaya oradan. Barmakdan birbirini tanımaklık şunda kerahiyeti var. O zaman bir bolya namazın içinde bir adam şeydi. Bir bolya yok namazın daşında mescidin içinde şu suratında barmaktan birbirine talıp oturmak doğru değil. Belki öyden çıkıp kaydanda fakat mescid dikeliyerdin. Şol adam eyni var akım namaz okuymaklık yani namaz okuyup duran yalak şeyde bir hüküm verilip duruşan. Şon derecekte aydan. Oğlum şu da şu öyden kayıttın değil mi mescide karşıyın. Şu geliyerken de barmaktan birbirine şeyle salmalılardan. Şu da güya ki de maşallah namaz okuyup duran yalak. Güya ki de İslam'ın perçemini kaldırıp da Mekke'ye karşın geliyen yalak deyip bana şonu derece verdirler. Şu suratında doğru değil. Namazın öz içinde de barmaktan birbirini salmak doğru değil. Mescidin içinde namaz okuymandıran vaktinde doğru değil. Öyden geliyerken de yolla da şu suratında barmaktan birbirine salmak da şilhem doğru değil. Yani din yerler bir acayip bir zat da hiçbir zat yani aklı değil. Akıl ne kadar zatları derk etiyor ki Diyanet'in verilen hükümlerine kavuluğunu. Ama ne kadar zatları akıl derk edebilmiyor yani. Onun şu taydeten eyni biz bir kör adam, Peygamber Huda Aleyhisselam'ı gözlü adam, şunu iletişmeliler, şunu ne ediyse, şunu etmeliler Diyanet'ta. Onun kullanısı neyme? Çağırzağını nişetsen bedonu olsa hiç ben otursun yalak. Ya sen otursun yalak. Şu form çağırzağını oturmaklık. Yani var yağmaştan yerde koyup, şu suratından nahar ediyor, ati suratından. Şu suratında oturmaklık var hem namazda bedunu ozur. Bir adam böyle ozuru oluyor. Burası ayağa ağır diye başlar. Muşkili var. O şu suratında var hem oturmaklığı şeyde çağırzağını oturanın iradı yok. Ama ya bedunu ozursun oturmaklık bunda kerahiyeti var bilhem doğru değil. 20'si neymet çambağda neşesten niptir. Yani itin oturuşu yalak diye. Yani o şu formalı şeyde. Şeylerliğine oturmaklık namazda. İtin oturuşu yalak. Yaman yıkayan şeylece koyardın. Şeylerliğine oturmaklık. Bu hem doğru değil namazda. Toğram 20'si neymet persine budur. Her de bazı uyku derhal secde. Secde dengi yankı it oturanı ne yapar mı oturuyor ya? Oturanı şeyde. İtin ayaklarını sağ şeyde yeri değil oluyor şeyde. Şu tuğratını secde etmekte neymet kerahiyeti var. Onun şu tayda ne etmeli? Budun sen öz kaptalından, karın tarafından ve elinde var akım yerden cüda etmeli. Ondan sonra cüda edecek olan ne etmeli? Sen öz diyidinden bir el şeyle endadan elini şon evununa koymalı. Elini şon evununa koymalı. Yani sen elin koyyan yerin
adacığı teň diýdiňden 1 el, yani yarım metr bedenne fasla bolmaly, şoň aňyrtyny näme elin goýmaly. Elin goýanda da näme elin anyň kän asmaly. Beter de ýymmaly, ortam yani kelläň tagarmak darsa, yani bir 5-6 barmak golýa da şo suratynda ya elin öwrät doýup da secde etmek gerek. Täzelde mana şu adyny, amma şu Peygamber Hudaý Aleyhisselam şu suratyn ibadat diýip düşündiripdir. İbadetin şeklini düşündiripdir. Indi şu mana kafirler zatlar inçeme ýyldan soňra gelip şu aşyny keşfetipdirler diye. Adamın secdeye gidenine şöyle Peygamber Hudaý Aleyhisselam hakkında gelýär, secdeye gidenine iki koltuğun arasından geçin diye awlazygy geçer ýalak bolýarmyş. Siz aslarmışdyk. Koltukları, zatları kulan juda bolarmyş Peygamber Hudaý Aleyhisselam secde edenine. Yani birinki ýalak helelenki ýalak ýygylmak ýokmuş. Şo helelenki juda gana fark etdi da erkek adam bolup secde edenine Peygamber Hudaý Aleyhisselam erkek turatynda şol öwreden ady näme? Şol hakka barahim, hakka ýagylmaklyk. El kullen barah ýerden juda bolýar. Butlanlar kullen kaptanlardan juda bolmaklygy. Şo turatyny sezdirmişdik. Ondan şonunny şu ilmi taýdan şu barahim keşfetipdirler. Ki wagty bir musulman şo turatyny secde edenine şo biloňurgan mohralar bar da biloňurgan, birin mohralar bar. Şo birin mohralarynyň dүүлleriniň arasynda fakat şu halatda gan aýlanýar. Başa hiç bir sorunda gan aýlananak diýe. Adam gelipdirlerine kafirler öz harekat ve werzişleriniň ötünde, şu werziş edenlerine, oýun edenlerine, da edenlerine şol secde halatyda hareket etdirler, artdyrypdyr diye bir hatır rukuda geden birin tap çok durýar ha. Söýdämi? Şu tap çok durmakla adat etmeli we bir de secdede şeýle ýadyryp baran kullen bir adam bilen diýdiňler asylmaklyk, ýerden de barahym bilen asylmaklyk, şu turatynda birin mohralarynyň arasyna gan aýlanýar. Başa hiç ata aýlananak diýen. Arada da bir dot olan şol bilim agyrýar diýär da. Men sen bilim agyrýarmasan ruku secden dogry ýerine ýetir. Gawgalar şo diýdim. Şo men tejribe etip gördüm ben. Arada men bir bilim agyranda şo men nämeden toran gördüm biraz secdede adam ýygyrlypdyr. Sonra şo açanda öýri ýagryňy da ýokup bar ýa öýdi ýani. Şo bellik diýär şo. Sen şu bilim ogurganga bir zatlara zaýlys bar ýani ýala kop bar ýa. Odam şo da rukuny secden gawturunda ýerine ýetirden şo yani ol sabahynkiden Hudaý Teala awdan turatynda Peygamber Hudaý Aleyhisselam şeklinde secde etýärdiň. Ondan bärde şol çyndan bir has bir jan tagylyňa çyndan şonda barahym näme hayır bar yani. Her bir zatda şeýle. Teşo tamam saqqal goýmaklyk bu sünnet diýär. O Peygamber sünnet diýip goýýar. Yani bir adam öz oturypsyn tahqiq etse, wagan saqqal goýmada näme peýda bar? Sabay ahiret, sabay sogap, şunma setdesin goýmalyçy. Şo şeriat ikamany geltirdiň Allah hama palanyny basyrmaly, ýüzüňi basyrmaly diýipdir. Şu eşe günüň eşeýeti bar. Şu ilmi taýdaşyn sabit etdirler. Şu gün denanaň bedenine degenne erkek adam hyýalakda diýe, kändeler bar. Yani kullen seratany, pusto, ýene burda da şunýalakda bolmakda sebäp bolýar diýe. Şeriat yani her bir dada aýdypdyr. Şoňa arasynda bir hikmeti bar. Keşen bilhege hop beter gawy. Bilmämlerini şu Allah Taala Rabbimiz bilen Peygamberimiň aýdany bilen çyndan bir boljak. Onşa dadan rukuny secdeni awdan turatynda ýerine ýetirmek gerek. 21-nji näme bolar şu secde edende iki elini itimkiýalak şeýle ýere süýkemeller berke anamy juda etip goýmaly. O juda çakan näme bolar? Adadygy ýer diýdiňden sen secdeden şeýle elin goýan ýeriň bir el arasy bolsa, şu turatynda näme bolýar? Sen hot yani elinde yerden asılıyor, buğdunda sen karnından asılıp başlıyor yani. O 22-nji nahadene harduda suhbat berteygahiş. O da ki bir gengda tamanı, bir oturuyor oturanla iki elini yan başına sana alıyor da. So bir kan görünen datta ende her söz bir valakin bilimsizliğini etse, şu suratını şöyle doğurdu yani. O 23-nji bağlazede her da asin. Hop buna vaktin bolli. Allah kabul etsin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.